Ölini defn edilenden soňraky etmeli işler. Bir kere tesliýetge gelenden soňra gaýtalap gelmeli däl. Eger ikiläp tesliýet üçin gelse mekrudyr. Rudyr. Musybatga sabyr etmek deslapda beter muhimdir. Oňa görä ölen wagtynda Uzadylan wagtynda, çadyr ýykylan wagtynda, gölegçi gelen wagtynda aglaşmak dogry däl. Hiç wagtda ölüge ses bilen aglamak dogry däl. Hatda meýitni defn edilenden soňra gabryň başyndan dagyp her kim öz işine gitmeli. Toparlanyşyp gapyda musybat tutup oturmak mekrudyr. Bagzy kitaplar üç gün oturmaga rugsat beripdir. Emma gowusy şol üç gün oturmagy-da terk etmekdir. Ölüge ses edip aglamak haramdyr. Ölüni öwmeklikde ötüşdirmek, gafyga düşek ýazmak, erkek adamlaryň gara geýmekligi, ellerine, ýaňaklaryna gara sürtmek, ýaka ýyrtmak, ýüz dyrmajyklamak, saç ýaýmak, kellelerden gum sowurmak, Uýluga gursaga gursaga urmak, saç ýolmak, gabyrlarda ot ýakmak, şu zatlar hemmesi jahylyýet resmleridir, batyl ýollardyr. Emma ýürek awunyp ses etmäni gözden ýaş dökmegiň zyýany ýok. Ölüniň ähilleri üçin taam bişirmekligiň zyýany ýokdur. Emme goňşular öz öýlerinde bişirip ähli meýitge getirmekleri mustahapdyr. Ondan soňra meýitniň külli malyndan bendäge eden bergilerini bermeli. Emme Hudaýa bergisi bar bolsa, meselen, çykarmadyk üşüri, bermedik zekaty, boýnuna düşen keffaraty bar bolsa, bu bergileri bermek weresäniň gerdenine lazym däl. Eger meýit beriň diýip wesýet eden bolsa, malynyň üçden biri bilen wesýetini ýörtmek lazymdyr. Ýa-da wereseler öz malyndan peşgeş edip berasalar dogry bolar.